Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 21-nji apreli Azad Türkmen kanalynyň nowatda gepleşigi. Geçen gepleşigimizde biz döwlet we hökümet diýilen zatlaryň döreýiş taryhy, şeýle de döwletiň we hökümetiň halk bilen gatnaşyklary barada 2020-nji ýylda efire beren gepleşigimizden bir bölegi size eşitdiripdik. Bu tema näme üçin şeýle möhüm? Sebäbi geçen gepleşigimizden başynda belläp geçişimiz ýaly birinciden döwletiň we hökümetiň nämedigini bilmeýän, şeýle de raýatlaryň döwlet we hökümet bilen gatnaşyklarynyň nähil bolmalygyny düşünmeýän, özümiziň edil şuun kugun nähil döwletde ýaşap ýörendigimizi düşünmek mümkin näl. İkinciden, şu zatlara düşünmeýän nähil döwlet guruluşynyň biz üçin has gowy boljakdygyny düşünmek mümkin näl. Bizene şu ýagdaýlary göz tutup, döwlet guruluşynyň esaslary barada 2020-nji ýylda efire beren gepleşiklerimizden iki sany bölümi gaýtadan efire bermekligi makul bildik. Indi häzir gaýtgaçyk reklamamyzdan soň şu gepleşigiň ikinji bölümini dinlersiňiz. Geçenki gepleşigimde men döwlet we döwlet guruluşynyň esaslary barada gurrun edipdim. Indi şu günkü gepleşigim şu gepleşigim öýde oluşur dowamy. Indi gaýtaçyk ýasladyk geçdim. Şol döwlet diýilýän zat odal başda ilk durmuş apşyna guruluşyny adamlaryň uly bir toporunyň kiçirek bir toporu alan bildirip, şonu ýol başy taýlap, şolary ýol başy taýlap, şolary ýol başylyk roluny alan ýanyklaryny aýtdyp, ýanky dilisi bilen gelýän alalaşyň netijesinde şol ýol başylyga jiji toporum halka hyzmat etmek üçin döredilýär, bellenilýär. Ondan on gapdalyndan maslahat berji, kanun çykarjy, düzgün çykarjy organ ýüze çykýar. Ulamalar geňeşi diýilip, şu biziň dilimizde atlanylýar gadimetde. Oňa da halkyň içinden hormatlanýan, hylanýan akyllarlar, ýaşullar, aksakallar taýlanýan eken. Ana olam döwlet häkimetiniň ikinji şahasyna barat edýär. Döwlet häkimetiniň üçünji şahasy ham kazylar bolýar. Olaram şolun ha düzgün wadaýanlara temmi bermek, şolara çäre görmek iş bilen meşgullanýar. Oňa da dinlar adamlar, Hudaý hon adamlar bellenýän eken, adalatly şol karar çykarmaklar üçin. Biziň döwrümizde ol döwletiň ol ýanky şahasynyň düzümini şuutlary bilen prokuratura girýär. Ana şeýlelikde şu döwlet häkimetiniň üç tane ýanky şahasy öz-özünden ýüze çykýar. Adamdan halkyň jemgyýetiň anam etmegi esasynda şolara ananmagy esasynda. Indi hökümet bilen häkimet çalşýan adamlar da şunu birazajyk seljerip bermeli. Şol hökümet diýilende şol başga taýlanýan ýol başy topor ýerine ýetirji hemem ýol başlygy ediji topor ana şol hökümet bolýar. Biziň döwrümizde ol ministrler kabineti. Şoňa hökümet diýilýän, häkimet diýilýän zat. Ol şol döwletiň tutuş strukturasyna owarat edýän şol üç şahaň bilelikdäki güýji. Ana şolaň bilelikdäki ähli ygtyýarlyklary bilelikde döwlet häkimetini owarat edýär. Hökümet bolsa şol üç şahaňyň biri ýerine ýetirji hem ýol başlygy ediji organ, olany hökümet bolýar. Ana şo tapawdy diňe şonma. Indi şo başda biz aýtdyk, ilk durmuş apşyna jemgyýeti döwründe şol adamlar birleşip, üme bolup, ümedip, rahmet çekýän ekenler, galanjy edýän ekenler, öňünü öndürýän ekenler, üme bolup on paýlaşýan ekenler. Şu üme diýilýän hedem birleşip iş etmegi, birleşip barada paýlaşmagy şonu anladýar. Ana şondan şu döwletiň ilkinji alamatlaryna şon ýaly gatnaşyk bolup durur. Indi şu ilk durmuş apşyna zamanynda bolan şol sosial jemgyýetçilik gatnaşygynyň alamatlaryny son wagtyň geçmegi bilen ony nakynjy asyrda beýik nemis filosoflary bolan Karl Marx bilen Friedrich Engels özleriniň sosializm maradaky taglimatlaryny işläp dönlerine şol ilk durmuş apşyna guruluşyna maksus bolan gatnaşyklary esas edip alýarlar. Indi bu aýratyn gurrunda ýöne bir ýatladyk geçýän. Soňra indi wagtyň geçmegi bilen şol ýanky jemgyýet bilen ýol başlygy ediji toporlaryň arasynda gatnaşyklary ýitip başlaýar. Başta şol ýol başlygy ediji toporlar
halka jemgyete gulluk etmek üçin döredilen bolsa, soňra wagtyň geçmek bilen şol ýolbaşy toporlar agal gedici topora öwürlýärler-de halkyň özüni eksploatirlap başlaýarlar. Öz häkimetlerini olar öz borçlu görnüşde hususlaşdyrýarlar. Ondan şol hatta nesilden nesile geçýän häkimet organyny öwürlýär. Şeýlelik bilenem monarhiýa diýilýän, paşalyk diýilýän strukturlara ýüze çykýar. Ondan inni ýanky agal gedici toporlar ýanky başda gelinen jemgyçilik alalaşynyň hem düzgünni bozýarlar şeýlelikde. Ondan inni bu agal gedici toporam öz bäkbetlerini uralýarlar. Olar mümkin bolýarsa şol halk köpçüliginiň zähmetini edip, şondan gazanyp bolan girdejini gazanyp, önümiň beçörini artdyryp, hem öz döwletiň gazanasyny doldurmak, hem özleri baýamak, ana şo maksadyndan uralýarlar. Ne şu maksadam has effektiv amal aşyrmak üçin öz ýörükde adamlaryny dikmeleri döwletiň türlü regionlaryna, pudoklaryna belleýärler. Yani olara mana agalyk edici ýanky klanlary, agalyk edici toporlary barada edýär jemgyýetiň gatlaklaryny, agalyk edici gatlaklar man şeý dip döreýär. Ana şeýlelikde de ýanky şol gulaýeler diýilýän gatlak döreýär, hem gullar diýilýän gatlak. Gullara mana şol jemgyýetiň uly toporuny barada edýär. Ondan ýanky soň feodalizm döwründe feodallar, pamyşikler, dwaryanlar ýüze çykýar. Olaňam şol alyp baran iş tüdügüni prinsipi ýanky şol prinsipden ibaret bolýar. Öz golasynnaklary hak hukuky saklamak, şolaň häkimetini edmek, mümkin bolan girdejini almak, önümi öndürmek. Soňam şoň belli bir bölegini döwletiň garnasyna tapşyrmak, paşalara tapşyrmak, häkimetlere tapşyrmak, galandan öz bäkbetine ulanmak. Ni käbir tarihçiler şol ilk durmuş apşyna guruluşundan soň peýda bolan strukturalary gulaýetçilik, jemgyýetçilik gatnaşygy hem feodalizm jemgyýetçilik gatnaşygy, soňam kapitalizm jemgyýetçilik gatnaşygy ýüze çykypdyr diýip şeýle etaplara bölýär-de. Ýöne şo taýda gulaýetçilik bilen feodalizmyň arasynda kän bir tapawut ýok eger içkin seredip otursak da. Şoň üçin ony kän bir bölüp bolmaýar. Hem üçin ýeňde şol olaň ýanky jemgyýetçilik gatnaşyklary edil bir-birine deňelip dur. Bu taýda diňe gulaýeleriň haýatynda işläp beren gullar hak hukuksuz, olarda ne bilim almaga hukuk bolupdyr, olarda ne emläk edilmäge hukuk bolupdyr, olarda näme öz erklerine ýa gidäýmäge erkler bolupdyr. Şo zatlara da erkleri bolmandyr. Kanuny taýdan haklarym bolmandyr. Olar ne ýolbaşçylar saýlap bilipdirler. Edil şolar ýaly feodalizm zamanynda da şol pamyşikleň, feodallaň, dwaryanyň taýinliginde işleyen daýhanlarda da edil şolar ýaly hiç ýyl hak hukuk bolmandyr. Indi bu guruluşum uzak wagtlap dowam edýär. Ýanky şol gulaýetçilik gatnaşyklary feodalizm gatnaşyklary ol biziň eramyzdan uzalky müň ýyllıklardan göz başalyp galyp aýdyp gelip inni şol 19-njy asyryň ahyryna çennem dowam edip şondan soň aradan aýrylýar. Ene soňky alamatlary şo gatnaşyklar, şo jemgyýetçilik gatnaşygynyň soňky görnüşi orsiýetde şo padşah zamanynda krepostnoye pravo diýip, krepostnoy hukuky diýip bir zat bar da şol pamyşikleň, feodallaň öz garamagyny halky edmek, şolar haksız hukuky saklap, şolaryň üstünden agalyk etmek hukukyny 1861-nji ýylda Orsiýetiň padşahy şo döwürde aýyrýar. Şeýlelikde de şol gulaýetçilik gatnaşygynyň soňky alamatlary aradan aýrylýar. Ýöne Ýewropada ol birazajyk ýerler aýrylýar. Şo Ýewropada 19-njy asyryň başlaryna çennem gullary getirip satmak, edil harit satan ýaly satmaklyga ruhsat berilýärdi. Şolam 19-njy asyryň başlaryna ýatyrylýar. Gul feodasy, gul häkimetini ulanmak. Amerikan Birleşen Ştatlaryna ol gijrak ýatyrylýar. 1865-nji ýylda şol grajdanlyk uruşy tamamlanandan soň Birleşen Ştatlaryň konstitusiýasyna 13-nji üt ötme diýip ýörükde
ütletmek girilýär. Ana şonda da şol guleýçilik düzgünlüğün yatırılýanyna ölan edilýär konstitusiýada. Ýöne onda da şol gullara bolan şol gullun nesillerine bolan garaýyş saklanýar. Ebebi şol gullar olala bedinne başta nirden getirilýär. Olaryň köpüsi şo käbirleri yerli halk bolsun, indiler bolsundan şolar Ýewropada da şo gullara awara eden ilatyň köp bölegi şol yerli halk. Şol yerli garamaýak halk. Ýöne soň 15-nji asyrda 16-njy asyrda täze geografiki materikler açylyp dünýä regionlary açylandan soň ýanky kolonialistler Ýewropadan gidip Gunwatardan gidip şol yerleri basyp alýarlar. Onuň şo taýda halky edip şolaň rahmetini edip olary gulçuluga tede war edip o taýda ýanky ýerdejiler hem öz döwletlerine iý berip şeý dip ine şu taýda Gunwataryň baý döwletleri öz döwründe şolana gul rahmetiniň hasabyna, gulluň çeken rahmetiniň hasabyna, şolaň yerleriniň basylyp alınıp şolaň rahmetleriniň eksploatasiýa edilmeginiň hasabyna baýaýarlar. Ine şu döwletlerge ýananjakda. Soňra şo gulluň belli bir bölegi aňyrlardan ol materiklerden o döwletlerden onuň bärik getirilýär. Bäze de ulanylýar Ýewropada, Gunwatar ýurtlarda. Ana edir şolar ýaly Amerikan Birleşen Ştatlarynda da häzirki biziň görýänle garaýagy ilatamyň köp bölegi şol öz döwründe Afrikadan getirilen gulluň nesilleri. Inde soň şolar ýaly gulçuluk rahmetini ulanmak ine biziň Orta Aziýa döwletlerimiň hem häzirki Orta Aziýa döwletlerimiň hem territoriýasynda bolan, hatda Türkmenistanyň hem territoriýasynda bolan. Ýadyňyzda bolsa taryhy görünen bolsaňyz şol alamançylyk etmek diýilen bir düzgün bolupdyr da türkmeniň hem öz içinde. Şo dagyň aňyrsyna gidip Awganistandan bolsun, Eýrandan bolsun adamlar ýetgi alyp getirip, ulaljagy ýesir edip getirip şolar gul hökmüne ulanýan ekenler. Aňyrdakylarym şo bärik gelip türkmenleri şeý dip gul hökmüne akdýan ekenler. Şukur Bagşy filmini gören bolsaňyz, şo Şukur Bagşyň agasam ana gul hökmüne alınıp giden adamlaryň biri da. Ana şonu ýaly edip şo gul hökmüne ulanýan eken. Odan şo aňyrdan getirilen gul hökmüne getirilen aýal maşgalalara gyrnak diýilýän eken türkmenlerde. Awa getirilen erkek adamlaram batrak diýilýän eken. Olaryň batrakçylyk edýän eken. Ondan aýdaly şo alamançylyga gidip bir garybyrak adamlarym şol gullary getirip alyp getirip bilýän bolsa şolar baýlara tatýan ekendir öz gullaryny. Baýlaryň hem näme mallara köp, emläge köp, olary da işi güýjü gerek, batraklar gerek. Olaram alyp ana şonu gullar hökmünde ulanýan ekendir da. Soňra wagtyň geçmegi bilen ýanky ýöne şo döwürde näýilen şol gul hökmünde ulanýan bolsa şol gullary bir-birlerine öýürýän ekenlerim da. Olary maşgalada gurup berýän eken olary aýdary şo gyrnagy ýanky getirilen gul bilen çatyp olaryň maşgalasyny öýredýän ekenler. Ýa-da aýdaly öýlenip bilmeýän ýören bir pukara yerli bir türkmen bolan bolsa bir garyň ogly bolsa şona manha bir gyrnaga öýürüp berýän ekenler. Ýa-da aýdaly durmuşa çykyp bermän bir pukara ýerde bar bolsa onam ýanky getirilen guly da ýanky äre berip şeýdi ben olar çatýan ekenler da. Ondan şolardan hem wagtyň geçmegi bilen nesil şejereler ýaýraýar. Hawa. Soňra şolaryň nesellerini türkmeniň arasynda gul taýpasy diýip atlandyrmak diýip ýüze çykýar da. Indi türkmeniň öz arasynda ondan daşarym türkmeniň öz taýpalarym bar da. Çeke diýdi, ýomut diýdi, ärsary diýdi, alili diýdi. Bir giden türkmeniň taýpalary bar. Ýani şoň daşyndan ýanky ýaly daşardan getirilen gullar bilen garjaşyp ýaýran ilata gullyňda gul taýpasy diýip at bermeklik nemesem ýaýrapdyr. Onuň nişany soň näçe wagt geçenden soň indi şol 19-njy asyryň ahyrlaryna çenli şu alamançylyk düzgünü dowam edýär da. Ýöne şol atlaryny aradan aýrylandan soň şolardan ýaýran, şolardan gelen nesilleri kemsitmeklik gyýdalyp gyýdy berilende de men öz çağalymy ýatlaýanna şo döwürlerde şu adamlaryň bir gelinlik üçin, gyýdalmak üçin gudaçylyga gelenlerinde şol oglanyň gudaçylyga gelen oglanyň arkasyny derňemek. Aýdaly gyýdyň ene satasy özüni yerli diýip hasaplaýan bolsa, iýig diýip hasaplaýan bolsa, şol oglanyň hem iýig bolmagyny isleýär.
Şol eger birden şol aňyrsy gullardan bolup çykaýsa, onda şonu gyýyzlaryny bermeýär da köplen şahatlarda. Ana şolar ýaly diskriminasiýa etmek ýa ýa-ni gyýdyň bermezlik ýa-da aýdaly gyýdalmalyk eger aňyrsy gul bolsa da ana şol jans bararlyk düşünjesi bolýar. Şol jans barazy diýmekligem aňyrsy şol etniki gelip çykyşyna göre adamlar kemsitmeklik. Çok adamlar kemsitmeklik şu jans bararlyk diýilýär da. Ine şolar ýaly gatnaşyklar ýa-ni kynlar çenli dowam edip gelen. Inneler häzir Türkmen jemgyýetinden aýrylyp ýör. Şeýle gatnaşyklar günwata ýurtlaryna da mahsus bolan. Ine Amerikan Birleşen Ştatlaryny alyp görsek, şol aýtdyk gulçuluk düzgüni 1865-nji ýylda ýatyrlýar, ýöne şonu da 1896-njy ýylda Birleşen Ştatlaryň ýokary sudy şol ak ýagydlar bilen gara ýagydlaryň arasyndaky gatnaşyklary aýyl-taýyl edýän ýörükde düzgün çykarýar. Onuň şo taýda ýene de şol diskriminasiýa dowam edýär. Şol ýörükde resmi çykarylan düzgünne de ak ýagydlaryň näme hukugy we gara ýagydlaryň näme hukugy we şolara park goýup ýörükde düzgün ýer diýerler da. Şo düzgünlerin içinde nähili nemeler bar, düzgünler bar. Şolam şune 1970-nji ýyllara çenli şol çykarylan düzgünler işläp gelýär. Köp adamlar bilýänem däl bolmagy mümkin da. Şol gara ýagyd Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şol gara ýagyd gatlaklary, ilatyň şo gara ýagyd bölegi köp sanly hukukdan peýdalanyp bilmeýän gelýärler. Şu 1970-nji ýyllara çen, 60-njy 70-nji ýyllara çen. Öýdem şo kanunyň esasynda şolara ýol berilenok, şolara hukuk berilenok. Ana şolaryň içinde nähili düzgünler girýär. Inha şo ýaňy kynlara çennem aýdaly eger gara ýagydlar jemgyýetçilik transportyndan peýdalanjak bolsalar, şonda ak ýagydlar üçin ýörükden ýetlenen oturuşlar bolýar. Awtobusyň öň hatarynda bir 4 ýaşdan hatarda oturmak bolanok gara ýagydlara. Hatda şo ýerler boşam boldy. Eger aýdaly ak ýagydlar giyirip şo ýerleri eýelep soň olara ýer ýetmese, gara ýagyd ýa-da oturan gara ýagydlar turup şo ak ýagydlara orun bermeli, ýer ýetmedi. Hatda şu oturan gara ýagydy ýaşulan bolsa, şu awtobusa giren bir ak ýagydyň bir çaga tam bolsa, şol ýaşuly ýerinden turup şoňa orun bermeli. Şolar ýaly düzgünler ýaňy kynna jende dowam edip gelen. Ondan buň daşyndan ak ýagydyň öz mektebi bolýar, gara ýagydyň öz mektebi. Şu ak gara ýagydlar öz çagasyny ak ýagydyň okuyan mektebine ýerip bilenok. Bundan daşary gara ýagydyň ýa-ni ak ýagydyň barýan restoranyna gara ýagydyň girmek bolanok. Ak ýagydlar üçin ýörükden ýetlenen mehmanhanalar bolan, olarda gara ýagydlar bolmak bolanok. Şolar ýaly jins bararlyk düşünjesine eýerýän düzgünler dowam edip gelýär köp wagtlar. Indi şeýdi hem kemsidilýär adamlar, ýa-ni şu ulugur gatlyk jemgyýetiň. Ondan şu kemsidilip gelinen ilata da ýa-ni şu gullaň nesline de ne bir dogry düzü bir ýeterli talaba laýyk bilim berilýär. Indi özüňiz pikir edip görüň da şol gulçuluk döwründe şol ilatyň şo getirilen gullara ne bilim berilýän, ne olaryň öz ýurdunda infrastruktura döwredilen, ne olaryň medeniýetine ünserilen, ne olaryň sowadyna ünserilen, hak hukugyna hiç tadyna ünserilmedi. Sebäbi şolary näçe nadan ýagdaýda saklasaň şonçada gula ýerlerine peýdaly. Şeýdi ben onları nadanlykda saklap gula ýerleri şeýip edip gelýär. Ondan şol maşgalalarda döreýän tradisiýalar soňra-soň nesilden nesile geçip başlaýar. Şol ýa-ni narkotiki neşe etmeklige bolan ýykgynçylyk, alkogolizme bolan ýykgynçylyk, ondan bilime görenmezlik, şu zatlardan ýa-ni daşda bolmaklyk. Ine şol tutuş bir jemgyýetiň uly bir bölegine mahsus bolup, ondan soň nesilden nesile geçip urýar da. Indi şu günler käbirleri tankid edýärler da Amerikan jemgyýetiniň ýa-ni şol gara ýagydlaryň ýaşaýan raýonlaryna, ýerlerinde, şäherlerinde jinayetçiligiň ýokardygyny, neşekeşligiň ýokardygyny, alkogolizmiň şol ýarjy sosial problemlaryň ýokardygyny belleýärler. Oňam ýene düýk köklerini, sosial köklerini öwrenseň, şol zatdan aňyrty ýa-ni kökü aňyrdan gaýdýar, şol gulçuluk döwründen gaýdýar. Indi ýaňky düzgünler bar, şo gulçuluk indi ýatyrylandan soňam şol
şolara diskriminasiya, şolara jins bara öwrü bilen garap, şolara kemsitmeklik soňam dowam edýär. Ýani gaýdy şimdi ýaly indi şu antlardan çykmak hereketi 50-nji ýyllarda başlanýar. Garaýagy ilatyň arasynda. Yani şu ilkinji hereketleň birem 1955-nji ýylda şu Alabama ştatynyň Montgomery şäherinde şu bir tikinçi ayal, garaýagy ayal awtobusda ak ýagda yer orun beren ok. Şondan ýüze gürýär. O yerine turup orun vermekden ýüze gürýär. Onam näme polisiýa akadiyat şähere görýärler, soň goý berýärler. Bu edem kanun boýunça şolara da jeda bermäge haky bar. Yerli hukuk goruju organyň. Ondan ýanky şol aýalyň görkeden görellesine beýleki garaýagy ilatam şoňa eýerip, onu adamlar ayağa alyp başlaýar. Onu bular näme diýär şu şäherde, şu ýanky Alabama ştatynyň Montgomery şäherindäki garaýagy ilat şu jemgyçilik transportyndan peýdalanmalar diýip şonu boykot edýärler. Bu boykodan 1 ýyldan gowrak dowam edýär. Şu garaýagy ilat jemgyçilik transportyndan asla peýdalanmaýarlar. Gitjek ýerlerine ýa velosipedle tigirligi diýerler, ýa-da şo öz hususy uluglary bolan garaýaglar bir-bire ýardam edip akitmelerini akidýärler. Ýöne şoň netijesinde 1 ýyl geçenden soň şol şäher administrasiýasy şol ýanky bar bolan düzgün ýatyrýar. Şol jins paralyk düzgün ýanky garaýaglaryň oturmalyligi hakynda ýanky düzgün ýatyrýar-da hemme kişini den hukuklu diye, o şu transporttan, jemgyçilik transportından peýdalanmak meselesinde hemme kişinin hukuky deňdigi buglan ediyor. Indi bu görüllerde beýlek ştatlar eýerip, onun beýlek ştatlardaky, beýlek şäherlerdäki garaýaglaram ayağa durýar. Şeýdi bana 10 ýyllyklaň dowamyny garaýaglar şol ýanky ýaly ýöne koy hukuklary eýe bolup başlaýarlar. Ondan şolar ýaly protestleň netijesinde de şu garaýagy ilatyň şagalaryny onuň ak ýaglaryny okuyan şagal mekteplerine de kabul edip urýarlar. Ana şeý dip gadanýarlar öz hak hukuklaryny. Indi men bu masaly näme üçin getirip otur? Şol men diýjek bolýanladym, şu jemgyçilik gatnaşyklary üýtdüýär. Başda bir aýtdyk. Agalyk edici, ýanky ýol başçylyk edici toporlar halka gulluk etmek üçin döredilen bolsa, soň olar öldürnek bar olan ýanky ygtyarlyklardan hyýanatçylykly peýdalanyp halky edip başlaýarlar. Ana şol bulçuluk diýilýän düzgün hem şoň netijesinde dören zat. Indi şolam gelip ine şu biziň ine 20-nji asyrymyzyň ahyrlarynda şolar tamamlanýar. Ýöne şoň integam, şoň goýan ýyllar integam duýulýar-da. Indi soňra kapitalistik gatnaşyga geçirilýär. Kapitalistik gatnaşyk indi feodalizmdakydan näme bilen tapawlanýar? Kapitalistik gatnaşyklarda senagatlar ösýär. Olar ýöne ýerden çiğ mal önüren bolsa, halk şonu edici topor. Indi ýanky edici topor, agalyk ýanky diýänimiz şu uly senagat kärhanalary önümçilik terişdelerini huzurlaşdyrýarlar. Önümçilik terişdeleri diýilende de şu dawut fabrikler, şu önüm öndürýän infrastrukturalar hususy ýylyň eline geçýär. Ondan kapital dörüyor, uly maliye dolanışyk dörüyor, banklar dörüyor. Şoň netijesinde de ýanky baý adamlara kapitalistler diýilip ad berilýär. Indi kapitalizmdaky gatnaşyklardan sosializmiň näme tapawdy bar? Sosializmde ýanky önümçilik serişdeleri döwlet ýeşiliginde bolýar, aglaba. Ana oňa mysaly höküminde şu olarky biziň ýaşan Sowet Soýuzymyzy görkezip bolar. O taýda hususy ýeşilik diýilen hiç ýyl düşünje düzgün ýokdy, oňa ýol berilen okdy. Onu ne Hatay'da da häzir dowam edip gelýär. Ýöne Hatay'da nähilem bolsa, bu değişiklige soňky ýyllarda ne? Soňky 10 ýyllyklarda ýol berilýär. Hataýy häzirki wagt kapitalistik ýüzli sosializm diýip adlandyryp bolar. Ýöne Sowet Soýuzy zamanynda ol ýanky sosializm dogullygyna sosialistik gatnaşykdy. Onu nähili tapawdy bar? Sosializmde ýanky eýetçilik önümçiligiň eýetçiligi tutuşlaýyn döwletde bolýar. Ondan adamlar işledilýär, olara hak tölenýär ýöne şolaň saglygy baradaky alada, şolaň gorawy baradaky alada, şolaň bilimi, ilim baradaky alada hemme zady şu aladalary döwlet öýsün alýar. Döwlet öýsün alýar, şo gelýän giýerdejilerem sosial kömek görnüşinde de
harcetýär ilata, şu ilaty belli bir derejede ilatyň ötüşini, medeniýetini, sosial gorawyny üçin edýär. Emma kapitalistik gatnaşykda buratlan köpüti hususlaşdyrylan. Teň saglygyňam ýa-da kapitalistlaryň istrahawaniýetyne bagly bolup durýar. Teň dermanyňam şu anky kapitalistler tarapyndan öňdürilýär. Sosializm döwletinde onam sosialistik ýa-da döwlet ýetişligindäki farmasevtik zawodlar, fabrikler çykarýan bolsa bu taýda şolaram kapitalistlerin elinde. Awa sen sosial gorawyňa kapitalistlerin elinde, sen taňa iş berýän kapitalistler, sen ýa-da hakyň kesýän kapitalistler, ene şu zatlar köpüti şol esasda önümçilik terişdelerine bolan gatnaşyklarda şu tapawutlanýar. Indi şu meseleň üstünde henüzem dawalar ýa-da jedeller dowam edip gelýär spesialistleriň arasynda haýsy jemgyçilik gatnaşygy adamdan has bäkbedini işleýär, kapitalistik gatnaşykdamy ýa-da sosialistik gatnaşykdamy. Ne bu meseleň tägem şu jedel edilýän meseleleň biri. Indi bundan daşary biz aýtdyk, şol döwlet häkimiýetiniň üç tane şahasy bar edipdi. Indi bu meselede dolanyp geldik. Ol häkimiýet şahalary sosialistik döwletde de bar, jemgyýetde de bar, ol kapitalistik jemgyýetde de bar. Ýani üç şahasynyň üçü hem. Ýöne olaň gatnaşyklary bar, olaň jemgyýet bilen gatnaşyklaryna birazjyk tapawut bar. Hatda şol kapitalistik döwlet diýilýänlerde de belli tapawutlar bar. Indi esas tapawutlar nämeden ibaret? Şol indi käbirler soraw berýär-de bu köp parçalyk näme parlament näme? Onuň näme üçin käbir döwletlerde prezident barda, premier minister ýok. Ýa-da tersine premier minister barda, prezident ýok. Ýa-da prezident hem bar, premier minister hem bar. Bu tapawutlar nämede diýip soraw berýärler-de. Indi şonu mysal üçin alsak-da, indi Amerika Birleşen Ştatlaryny alsak, prezident döwlet diýip adlandyrylýar. Näme üçin? Sebäbi şol ygtyarlyklaryň iň köp ygtyarlyga eýelik edýän ýa-da wekil döwlet duruşundaky adam prezident. Şo prezident goşun ýol başlatan prezident, sudyalary belleýän prezident, prokuraturany belleýän prokurorlar belleýän prezident, onda uly ygtyarlyklar bar. Şoň üçin ona prezident döwleti diýilýär. Ondan indi parlament döwletinde nähil bolýar? Parlament döwletinde ýanky ygtyarlyklar premier ministre geçýär. Şu hökümete ýol başçylyk edýän premier minister, ýa-da goşuna ýol başçylyk edýän şoň üstünden ýol başçylyk edýän premier minister bolýar. O premier minister nähil taýlanýar? Indi prezidentlik döwletlerinde prezident üçin aýratyn taýlawlar bar, parlament üçin aýratyn taýlawlar bar. Parlament döwletinde ýa-da premier minister şu parlamente geçirilýän taýlawlaryň netijesinde premier ministeriň özi taýlanýar. Ona taýlanýar. Şol parlamente geçirilen taýlawlarda haýsy partiýa iň köp ses alsa, şol partiýanyň lideri awtomatik ýagdaýda premier minister bolýar. Şolam hökümete ýol başçylyk edýär. Ondan indi bu taýda käbir meseleler bar da, indi şol parlamentde köp ses alan partiýa diýdik-de, on taýda öz talaby bar, konstitusiýa laýyklykda. Indi köp ýurtlarda şol parlamentdäki bar bolan orunnyň 50%-inden gowrak ses alan partiýa öz liderini onun premier minister belläp bilýär. Eger şoň alan sesi 50%-e yetmese, onu ýa-da şol köp ses alan partiýa beýleki partiýalaryň haýsy bir biri bilen ýa birileri bilen koalisiýa döredip, şol bilelikde 50%-den köp sesi waret etmeli. Şolar koalisiýa döredip waret etmeli. Any şu ýagdaýda ondan şolar hökümetem düzüp bilýärler, onuň premier ministrem taýlap bilýärler. Eger şolar şonu döredip bilmese, 50%-den köp sesi waret edip bilmese, döredilýän koalisiýa bilen bilelikde. Onu parlament ýatyrylýar da täzeden taýlawlara elan edilýär. Şol haýsydyr bir partiýa 50% ses alýança ýa-da bilelikde koalisiýa döredip, şolaň bilelikdäki sany 50%-e ýetýänçe şu proses dowam edip bilýär-de. Ine bu ýa-da parlament saýlawlarynyň aýratyny. Indi käbir döwletlerde hem prezident bar, hem premier minister bar. On ýaly ýurtlara mysal hökümine aýdaly ortiýet alyp görelýär. Indi ortiýetde prezident bar, ine Putin prezident bolup dur. Ondan premier minister bar, Mishustin. Indi olaň tapawuty näme? O taýda ortiýet hem prezident döwleti hökümine adlandyrylýar. Näme üçin? Sebäbi prezidentiň ygtyarlyklary
premier ministerinkiden has köp. Ana şo Orsiýadyň öz konstitusiýasyna laýyklykda kesitlenýär ol. Şo başda konstitusiýa şonu talypdyrlar şo düzgüni, şoňa esasynda da ýanky döwletleriniň rüşügi amala aşyrylýar. Ony Putiniň özüne näme şey edip eline alan nokta başda şonu ýaly giýirilen. O düzgüni soň näme geljekde ýatyryp bilýärler, ütüdip bilýärler. Prezidentiň ygtyýarlygyny adaldy bolmaly. Onuň üçin şo parlamentdäki deputatlaryň aglabasynyň sesi bilen şo ýanky ütüdip bolýar-da. Konstitusiýa ütüsme girdip, soňra referenduma goýulyp şey dip kabul edilmeli zady. Indi aýtdyk şo Orsiýetdäki ýagdaýlar ýaly başga da prezidentlik ýurtlary ken. Orsiýetde aýdaly şo prezidentiň ygtyýarlygy premier ministeriňden has köp. Sebäbi prezident ministrler hem işini wezipesinden boşatyp bilýär, premier minister hem boşatyp bilýär. Oň ýerine çäde adamlar hem belläp bilýär. Goşuny da ýol başlyk edýän prezident. Ýöne premier ministeriň diňe ygtyýarlyklary şol hökümetiň çägindäki zatlara ýetýär. Premier ministeriň hem ministrler wezipeden boşatmaga da haky bar, bellemäge de haky bar. Ýöne prezidentle alalaşyp etmeli. Ana şolar ýaly gatnaşyklar bar da umum alnanda. Indi parlament meselesine dolanyp gelelim. Parlamente geçirilýän saýlawlar hem türlü ýurtlarda türlü hili şertler esasyna geçirilýär. Indi käbir ýurtlarda şo parlamentler iki tane palatadan ibaret bolýar. Käbir ýurtlarda diňe bir palataly. O diýmek näme diýmek bolýar? Birinciden şol parlament diýilýän zadyň öýdem her ýurtda öz şahatlandyrylýar. Ýani şo Birleşen Ştatlarda kongres diýýär, şo kongres diýmek şo parlament diýmek. Indi şol Birleşen Ştatlardaky şol parlament iki tane palatadan ibaret. Bira kongres, ýani wekiller palatası diýilip adlandyrylýan bölegi bar, ondan senat diýen bir bölegi bar. Ana senat diýilýän zat ýokarky palatası bolýar parlamentin. Indi olara da saýlaw geçirilenne aýry geçirilýär saýlawlar. Kongrese geçirilýän saýlawlarda deputatlar 2 ýyllyk möhlet bilen saýlanýar. Olar hem şo kongresde 435 san deputat bar. Şolar ana halk tarapyndan saýlanýar. Parlamentde 100 san senator bar. Nemede senatda 100 san senator bar. Olaram her ştatdan 2 tane senator saýlanýar, olaram 6 ýyllyk möhlet bilen saýlanýar. Ana görüşüňiz ýaly olaryň möhletlerine de tapawut bar. Inni aýdaly onu Orsiýetde geçirilýän saýlaw, Orsiýetde nähil? Orsiýetde de 2 palatadan ibaret. Ýani Gosudarstyna Duma diýilýär, Döwlet Dumasy diýilýär, aşaky palatasyna ibaret edýär. Ondan Sowet Federasiýasy diýip ýene bir zatda olarda organ. Olana ýokarky palatasyna ibaret edýär. Inni şolar ýaly 2 palataly parlamenti bolan ýurtlaryň sany dünýä boýunça bary ýok bir 60 ýaşda göreg ýurt. Dünýäň aglaba ýurdunda diňe bir palataly parlament bolýar. Inni saýlaw geçirilende nähili bilen tapawutlar bar. Şol saýlanýan deputatlaryň möhleti bar. Käbir ýurtlarda 4 ýyllyk, käbir ýurtlarda 5 ýyllyk möhlet bilen saýlanýar. Şol ýaly tapawutlar bolup bilýär. Inni şol parlamente diňe partiýadan wekili girip bilýärmi ýa partiýadan daşary ýöne halk tarapyndan hödürlenen adamlar hem girip bilýärmi diýip soraw ýüze çykmak mümkin. Olam konstitusiýa bagly bolýar. Käbir ýurtlarda diňe partiýaň düzümini sen şol parlamente dalaş edip sen parlamente girip bilýär. Käbir ýurtlarda partiýadan daşyndan hem hödürlenen adamlar eger seslem köpligini alyp bilse, olar hem girip bilýär. Ona ol ýani gaýdyşym ýaly şol ýurdun konstitusiýasyna hem şol saýlawlar barada kanunyna bar bolan düzgünlere göre geçirilýär, bu düzgünlere göre edilýär şolardyr. Indi aýdaly misal üçin Orsiýetde şo parlamentiň düzümine girip sen parlament ýani partiýalaryň düzümine girip şolaň partiýaň agdaty hökmünde çykyş edip sen parlamente girip bilýär. Indi o taýda näde girip bolýar? Aýdaly şol parlamenti Orsiýetiň parlamentine agda bolmak üçin sen partiýaň umum gadanýan ses sany ýa orny şo parlamentdäki bar bolan ornunyň 5%-ine ýetmeli. Şo 5%-ine alyp bilse partiýa şo parlamente girip bilýär. Onuň parlamentiň partiýasy bolýar şol. Eger 5%-den az alsa, mine şäher Orsiýetdäki ýagdaý aýdýanna, onu parlamente girip bilenok. Aýdaly Ukrainada parlamente girmek üçin partiýa adından şol
parlamentdäki bar bolan ornunyň 3%-ni almaly. Ana şonda giri bilýär partiýa. Bolmasa giri bilýän. Şonu ýaly dürli ýurtlarda şo prosent nemeti çägi tapawdan ýa. Aýdalyn Türkiýede parlamente girmek üçin partiýalar şo parlamentdäki bar bolan ornunyň 10%-ni gadanan ýagdaýynda parlamente goýberýär. Bolmasa parlamente giri bilýän. Ana şolar ýaly tapawdy bar da. Inni käbir ýurtlarda, demokratik diýilen ýurtlarda da şol partiýalar jol monopoliýalaşdyryp başlaýarlar öz ygtyarlyklaryny. O nähil bolup geçýär. Aýdalyn Amerikan Birleşen Ştatlaryna şu soňky 150 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda diňe iki tane partiýa hem kongresse hem senatda agalyk edýän partiýa öwrüldi. O partiýalaryň Demokratik partiýa hem Respublikan partiýasy. Beýdimek näme aňladýar? 1856-njy ýyldan bäri şu Respublikan partiýasyndan wekilleri, Demokratik partiýanyň wekilleri şol ýygyderli ýagdaýda ýa o partiýa ýa bu partiýa şu kongressde agalyk edýän partiýa bolup dur. Senatda da agalyk edýän partiýa bolup dur. Indi beýlik partiýalaryň bar Amerikan Birleşen Ştatlarynda federal partiýalaryň sany häzir 40 golay partiýa bar. Birleşen Ştatlarda bolan şolaň hiç biri ýene-de çenni ne kongresse ne senatda agalyk edici partiýa öwrülip bilýär. Indi bu näme bilen baglanyşykly? Bu şu kapitalistik şertlerde şol haýsy partiýa köp pul goýberýär, bolsa haýsy partiýanyň puly köp bolsa, şolum köp orun alyp başlaýar da. Gynan taktana şu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tejribesinde biz şulatlar görýäs. Ne aýdaly şu partiýanyň adyny Demokratik partiýanyň adyndan çykyş edýärmi bir ştatda? Sen bilen bilede başga bir kändir meşhur bolmadyk, o ýa meşhurlukdan peýdalanmaýan bir partiýanyň wekili sen bilen bile ýa-ki dalaş edýän bolsa, sen nädip üstün çykyp bilýän şonu Amerikan şertlerinde ýa kapitalistik jemgyýetçilik gatnaşyk şertlerinde. Eger saňa sen ýa-ki saýlaw kampaniýaňa daşyndan seni gollayan kapitalistler pul goýberip, sen çykyşlaňy, sen mediada edýän çykyşlaňy maliýeleşdirýän bolsa, onu seni adamlar has köp tanap başlaýar. Sebäbi Amerikada özüň bir ýerde telewizionyada çykyş etjek bolsaň, hökümet pul tölemeli. Sebäbi telewizionyada otada kommersiýa etatyny işleýär. Telewizioniýa diýilýän ýa gaziýet jurnal diýilýän adam başly pattas hemmes diýilen ýaly hususlaşdyrylan kapitalistlerin elindäki gural ol. Şolarda çykyş etmek üçin sen hökümet pul tölemeli. Olam ulu pullara durýar. Eger sen ýöne bir adaty ilatyň wekili bolsaň, sende de pul ýok bolsa ýeterlik. Sen adyňam çykar bilen ok, sen hiç ýerde diskussiýada gurna bilen ok, özüňem tanady bilen ok. Emma ýa-ki ýaly uly partiýalaryň wekili bolsaň sen, ýa-ki Respublikan partiýasyň ýa Demokratik partiýanyň wekili bolsaň, o partiýanyň büdjeti ken. O partiýada ýa-ki ýaly oligarklar, kapitalistler pul goýberýärler. Olara da ýol berilýär kanun esasynda. Olaryň näme üçin ýa-ki partiýalaryň wekillerini gollaýar? Sebäbi partiýa ýa-ki oligarklara, kapitalistlere söz berýär. Eger biz häzir parlamentde ýa senatda, kongresse ýa senatda agalyk edici partiýa bolsak, häkimeti biz el alýar, kanun çykarýanan biz bolýar, düzgün çykarýanan biz bolýar. Biz ana siziň biznesiňizi gollar, şoňurunly hawa siz bilen hyzmatdaşlyk edersiz diýilen ýaly özara alaşyklyň esasynda hereket edýärler. Şoň esasynda iş alyp barýarlar. Şeýlelikde ýa-ki kapitalistleň puly ul rol oýnaýar. Şu parlamente kim saýlanjak? Şu meselede şolar gönnen rol oynap başlaýarlar. Şoň üçin emine uly soraglar ýüze çykýar. Siýasatçylaryň arasynda, synçylaryň arasynda, spesialistleriň arasynda. Şu demokratik prinsip diýilýän zat kapitalizmde hakykatdan talaba laýyk işleýärmi? Halkyň bähwidi üçin işleýärmi? Ýa-da diňe baý adamlaryň bähwidi üçin işleýärmi? Ene şunu tankid ederýär kandidatlar bar. Bu meselede mediýanyň rolu nähili? Media şu zatlara gödäwçilik edip, kontrollik edip bilýärmi? Dogry düzüw söz adatlarynyň prinsiplerining esasynda şu bar bolan problemleri ýüze çykary bilýärmi? Ýa mediada ýa-ki ýaly oligarklaryň täsirine düşýärmi? Ýa mediýanyň özleri ýa oligarklara degişlemi? Eger mediada hususlaşdyrylan bolsa, onu ol jemgyýetiň bähwidini işleýärmi? Halk köpçüliginiň bähwidini işleýärmi? Ýa ýene de olaryň şu belli toparlaryň bähwidi üçin işleýär.
Ana biz bu mesele biz gelecek gepleşigimizde ýürüýte media bagşlajak gepleşigimizde gurrun ederiz. Siz döwlet gurulşynyň esaslary we oň taryhy barada biziň 2020-nji ýylda efire beren gepleşigimizden ikinji bölümini dinlediňiz. Şu goýulan meseleler boýunça siz hem öz pikiriňizi kommentariýa bölüminde paýlaşyp bilersiňiz. Bundan daşary biziň gepleşiklerimizi gollaýan bolsaňyz, olary böleklere bölüpmi ýa olary çeligler ýa olaň çeliglerini ulanypmy umumyň dürli ýollar arkaly gepleşiklerimizi beýlik sosial ulgamlarda da raýatlarymyz bilen paýlaşdyňyz, biziň işimizde ullukan ýardam etdiňiz bolardy. Berjek ýardamyňyz üçin öňünden minnetdarlygym bildirýän. Şu günlük şeýle ilfert dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.